Esenlikler watandaşlar şu gün gysgaça bir wajyp bir meselä degip geçmek isleýän. Watandaş höküminde meniň bu meselä reaksiýa görkezmem meniň bir borjumdyr. Ýakynda Türkmenistanyň goşa dyrnak içindäki parlamenti Türkmenistanyň bir ýyllyk býujetini kabul etdi. Özüne halkyň wekilleri diýip oturan adamlar bir agyzdan bu býujeti kabul etdiler. Indi Türkmenistanda Dollaryň iki kursy bardyr. Muny bütin dünýä bilýändir. Birä resmi kursdyr, birem gara bazardyr. Resmi kursda bir dollaryň bahasy üç manat 50 teňňedir. Emma bazar kursunda bolsa dört-bäş esse ýokarydyr. Indi aýrylan býujetde býujet işgärleriniň aýlyklary bardyr. Bularyň aýlyklary resmi kursdan berilýändir. Alalyň meselem bir sanak dogtor alalyň. Ine meselem ortaça şunuň aýlygy diýelim 4000 manat. 4000 manat resmi kurs bilen 1100 dollardan hem geçýändir. Emma muny bazar kursuna geçiren wagtyň bu 250 dollara da barýan däldir. Býujet işgärlerine aýlyk berlen wagty resmi kursdan berýändirler. Emma bu adamlar bu aýlyklaryny sowmaly bolanda bazar kursy bilen sowmaly bolýandyrlar. Hiç bir Türkmenistanyň içindäki adam býujet işgäri banka baryp öz aýlygyny resmi kursdan dollara öwrüp bilýän däldir. Indi diýelim bir sanak dogtor 4000 aýlyk alýar, 4000 manat aýlyk alýar. 250 dollara-da ýetmeýär bu aýlyk. Munuň üsti-üstüne mundan siz salgydam alýaňyz. Munuň üsti-üstüne bulaň hemmesini pagta-da kowýaňyz-a býujet işgärlerini. Indi we gitmedik adamlaryň pulunam alýaňyz siz toplap. Munuň üstüne munuň pulunam alýaňyz. Munuň üstüne žurnal, gazetleriňiziň pulunam alýaňyz. Munuň üstüne siziň o başlyklaryna bermeli şapkalary. Munuň üstüne baran rewiziýalaryňyzyň ýapmasy. Baran rewiziýalaryňyzam pul bilen ýapmaly siziň. Indi bu aýlyk, bu adamlar bu aýlyga nädip ýaşamaly? Hı? Bular mejbury maşgalalaryny taşlap daşary ýurda çykmaly bolýarlar. Mejbury parahorluk etmeli bolýarlar, mejbury ogurlyk etmeli bolýarlar. Indi ýokary goşa dyrnak içinde parlamentde oturan özlerine halk wekili diýip oturan adamlar. Siz bu gün halky mejbury ýagdaýda daşara çykmaga mejbur etýäňiz, siz bu halky parahorluk etmäne, ogurlyk etmäne mejbur etýäňiz. Sebäbi bir agyzdan eliňizi şo býujete galdyrdyňyz we sizem bilýäňiz ýurduň içinde dollaryň iki kursunyň barlygyny. We siz bu gün bir parlament diýmek, bir parlament bir döwletiň iň wajyp bir organydyr. We ol organda oturan halkyň wekili men diýip oturan adamlar bu gün şo ýerde halky aldap oturan bolsa, e halkdan näme garaşmaly bolýar? Ýa siz oturan ýeriňizde halkyň wekilleri diýýäňiz özüňize. Ýagny bir halkdan sorap gördüňizmi, halk şeýdip ýaşamany isleýärmi? Hü? Elbetde islemez halk beýdip ýaşamany. E o zaman şeýle bir sorag çykýar, siz kimiň wekilçiligini etýäňiz o ýerde? Halkyň wekilçiligini etýäňizmi ýa başga bir zadyňmy ýa-da bir režimiňmi wekilçiligini etýäňizmi? Siz gös-göni halka garşy işläp otyrsyňyz-a. We halka ýüzlenesim gelýär. Bu gaty uly bir wajyp meseledir we Bärde bularyň şuny etmeginde halkyňam uly nemesi barda, günäsi barda. Bu gün siz şularyň her eden, her kabul eden zadyna hiç hili reaksiýa görkezmeseňiz, bular munuň beterini etýär. Siz sesiňizi çykarmadykça, bular bu işlerini, bu ýalanlaryny, dolanlaryny, ikiýüzlüklerini, halka garşy işlemelerini dowam ederler. Eziz watandaşlar! Eziz halkym, muňa reaksiýa görkezmek her haýsymyzyň graždan bir borjumyzdyr. Şöyle bir zat bar, şeffaflyk we transparant, transparentnost diýen bir zat bar-da. Ine, şu ýurduň içinde şeýle mysal getirjek. Bir parlament diýen bir neme sahta bir organ gurup goýupdyrlar. Onam daşyna şeýtdirip bir aýnadan, şeffaf aýnadan bir neme geýdirip goýupdyrlar daşyna. Munuň içindäki oturanlar ne halkyň sesini eşitýärler, ne halka gulak berýärler. We ýöne şeýle bir zat bar, olar eşitmäni bilerler. Ýöne siz şol jamy, şolaň daşyna aýlanan o jamy eliňiz bilen tykgyldadan wagtyňyz, olar mejbury size garamaly bolarlar. Siz olary hereket etmäge mejbur edip bilersiňiz. Tykgyldadyp men şu ýerde baryn, ine, eşit, meni gör diýen wagtyňyz, bu-da reaksiýa görkezmek diýmek. Siz bu reaksiýany görkezen wagtyňyz, siz bulara täsir edip bilersiňiz. Şonuň üçin reaksiýa görkeziň, sessiz oturmaň.